Her öňeten molla bolýar Türkmenistanyň içinde. Her ädimde meçit gurýar, dönükler başa gelende. Wagız edip sabır şükri, uklatýarlar jahil halky. Allah'ın yolunu bererler, geleceğini görmez baki. Elhamdülillah deyip, diýerler men musulman, İslam dine tapınıp, bulan bari galtaman. Gelýärler Arap ile, şeytana daşatmana, edýän işleri hile, sadakamış hamana. Qaradaşa çokunup, towasyna gelýärler, biznesini ýöredip, hacı bolup dönýärler. Gelip ýylyň içine, başlaýarlar sömürge, diýip bu kitap Allah'ın mukaddesligini goran. Inanýarlar toslama, asıl tarihini bilmän. Öğretýärler yalana, asıl manisin bilmän. Aýdýaryn sağ bolsuny, ildeşimiz kemine, açıkladı Kur'an'ı, her aýatyň sözüne. Şeriata çakılık doldurulmuş içine, Kur'an'ın ganhordygyny aýdyp bilýär dikine.